Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 19 sentyabr heptanyň bazarlyny. Men ýene siz bilen Murat Gurbanow. Men şu öpleşigimde birinji bilen size duýdurjak bolýandym. Biz 20-sinden 24-üne sentyabra çelli Amerikada protest geçirecekdik. Şonu biz süýşürmeli bolduk. Biz şu protesti bir hepde soň, ýani 2-nji günden başlap 28-inden, ýani 2-nji gün sentýabryň 28-inde 3-nji gün 29-na we 30-na Amerikada geçirecek. Onun esas sebebi men öten gün 16-syna gitmeýäkem Covid test tapşyrdym. Şu test tapşyrymynda şöyle Covid keseli çykdy. Şoň esasynda meni ýani Amerika goýbermediler. Şol testin Covid'in ýani barlygy sebäpli. Amerikanyň kanunlary we Amerikanyň samolot minmek şertleri gaty, ýani strogy, şoň üçin şonu goýbermediler. Biz dün soňky ýygyny geçirdik Amerikan aktivistler bilen we bir netije berdik. Şonu bir hepde süýşürlik. Şonuň üçin size duýdurýan, kimde kim bildi alan bolsa, ýa kimde kim şu mitingde protestde barýan bolsa, egerde bildiklerinizi çalyşyp bolmaýan bolsa, gasinçylaryňyz çalyşyp bolmaýan bolsa, onu şo ýerde Leyla diýip biziň aktivistimiz bar, şu gurnuýjalaryň biri. Şonuň bilen habar tutun, men telefonlaryny şu wideoň aşağına berin. Şonuň bilen habar tutun, şu ýere baryp bilersiňiz we protesti özüňiz adinoşny protest edip ýa-da üýüşüp geçirip bilersiňiz. Egerde biziň bilen protest geçirjek bolsaňyz, biz 28-inde, 29-na, 30-na men düýeji we beýlikler barars. Ine şunu aýtjak bolýan, sizin hemmeňizden başlama sorýan, men baryp bilmedik sebebi men koronavirusdan bilmedim. Mene hiç simptom ýok. Nirden şu koronavirus gelinini bilemok. Ýöne men häzir izolýasiýada we ýani Fransanyň şertlerini, sanitar protokolaryny men hökman suratda hormat goýup berjä etmeli. Şonuň üçin şu protestlara duýduruş 28-ine, sentýabryň 29-na bu protestler 10-na geçer, 30-na Washingtonda geçer. Washingtonda Türkmen pasportlaryny, wozlaryny we Türk pasportlaryny geçer. Indi men şu ýerde bir aýtjak bolýandym size. Şu protesta gitmek üçin biz bildim aldyk, o bildim köýdi, bir topar dağıtlar etdik, hereketler etdik, bolmady ýöne biz gynansak şunu geçirmeli bolduk. Men size bir zat düşünürjek bolýan, şu protestler näme üçin gerek? Biz şu protestleri geçirip bütün dünýä Türkmenistanyň hakyky ýagdaýyna görkezip, Türkmenistanyň içindäki biziň watandaşlarymyzy gollamak üçin we şolary alada edýänlerimizi görkezmek iň bir ýani effektiwny ýol şu. Ine men bir zat aýdyn, Türkmenistanyň bütün Türkmenistanyň taryhyna intek bir gerek Türkmen halky öz haklaryna görüşgürän. Bize biziň haklarymyzy konstitusiýada padark berdiler, sowgat berdiler. 91-nji ýylda şu konstitusiýamyzda Türkmenistanyň prezidenti şu wagtda Ýokary Sowetiň ýolbaşçysy şu konstitusiýany, täze konstitusiýany goýup ýani içine saldylar şunu. Şo ýerdäki biziň haklarymyzy bize sowgat hökmüne goýup, onan biz ýani onuň müsýörni we onuň gadyryny bilmän, şonu ulanman, biziň bir 90% halkymyz şonu ünsürmän, ol bize berilen sowgat haklar alyny ýygyna. Türkmenistanyň iki prezidenti, iki dünýäniň güýçli diktatorlary şu haklarymyzy ýuwaş-ýuwaşdan elimizden aldy. Biz onu ýani hümedini bilmedik. Sebäbi biz onu ulanyp görmedik. Şoň üçin men ýani Türkmenistanyň bütün taryhyna Türkmen halky hiç wagt öz haklaryny görüşenler. Ol görüşdi, ýani Türkmen halky Edis Han üçin görüşdi, Alparslan üçin, Özbekistanyň ýani sultany üçin, padşahy üçin, Iranyň ýagylynda öz watany goramak üçin, öz maşgalatyny goramak üçin ýöne hiç wagt öz haklary üçin görüş görenler. Mysal üçin
alyp görer Amerika halkyny. Olar öz haklary üçin bir näçe ýyllar görüşdiler, bir näçe ýüz ýyllar görüşdiler. Ahiri ýeňip, ýa-ni ölümleriň üstünden, öz görüşleriň üstünden şo konstitusiýanyň adam haklaryny ýazyp, dertlerini çekip ýazyp şonu gorak gelýär. Ýa-da Fransa döwleti, ýa-da Ýewropa döwletleri adam haklary üçin görüşüp, ýüz ýyllardan köp görüşüp şonu konstitusiýanyň içine salyp, onan bir prezidentini ýa başga bir imperatora Napoleony illetdirmän gaýtyp güýçlendirip şunu gelýär. Indi şu ýaly halklar öz haklaryny alyp gelýär. Indi Seýetgöreň Türkmenistan taryhynda biz intek görüşüp görendik. Häzirki ýagdaýda biz görüşüp başladyk, biz aklymyz işläp başlady. Bizim bagtly durmuşymyz bizim haklarymyz bolmasa ýok. Indi biz düşdük. Diýmek biz haklarymyzy almaly. Haklarymyzy alan soň konstitusiýanyň esasynda biz ýaşap bagtly bolup bilýäs. Şonuň üçin indi häzir biz görüşüp başladyk. Görüşüm möwsat barýar. Şonuň üçin men siziň hemmeňizi çagyrýan öz haklaryňyzy üçin görüşmäge. Sebäbi bu Türkmenistanyň taryhynda bolmadyklar. Türkmen halky hiç wagt görüşüp görmedik. Indi häzir biz Türkmenistanyň taryhynyň täze sahypatyna çykýar. Men, sen, ol hemmämiz. Şonuň üçin men sizi şoňa çagyrýan. Türkmenistanyň prezidenti Kerzat Berdimuhammedow bolsun, ýa gowy bir demokrat bolsun, tapagy ýok. Biz öz haklarymyza görüşmeli. Biz şonu bir allykmy? Hiç wagt şonu goýbermeli. Kim bolaýsyn prezident? Parlament döwleti bolsun, prezident döwleti bolsun, prezident parlament döwleti bolsun, tapagy ýok. Biz şonu almaly haklarymyzy. O bizim haklarymyz. O bizim haklarymyzy ogurlap Berdimuhammedow kezzapçylyk edýär. Şonuň üçin men sizi jogapkärçilige çagyrýan. Özüňiziň öňünde jogapkärçiliginizi. Özüňiziň öňünde çagyranyňyna jogapkärçilige çagyrýan. Erteki gün çagyr ular. Sizin günüňize ýani düşer. Mundan magrurbuna düşer. Siz aýdar. Kaka. Sen haklaryň gorap saklap bilmeden inmen görüşmeli bolýar. Men 91-nji ýylda 20 ýaşındadym. Aklyma mişläňok haklarymma ýa haklarymy ýa goramalap, 50 ýaşynda utulup haklaryny giderip Türkmenistandan mejbur bolup daşyrypdy işep ýaly. Aýag alyp özüň kellämiň ýa aklymy düýdüp indi düşdüm şoňa. Indi şonu siziň bilen paýlaşýar. Hormatly watandaşlar. Ýaş bol, 10 ýaşly bol, 15 ýaşly bol, 16 ýaşly, 18 ýaşly, 20 ýaşly, 30 ýaşly, 50, 60 bir hepde ömür galsa da haklaryňyzy görüşeň. Alalyň bir gün bolsa da adalatly we azatlyk ýaşaň. Ol bir iň gymmatly zat diýen. Biz dogulunna azatly olduk. Biz dogulunna bizim enatalarymyz öz perderini ýani bagtly durmuşda ýaşar diýip pikir edip gelýärdi. Ýöne gynansak da bizim enatalarymyz bizim bagtly durmuşyň üçin hemme adetli ýöne bizim adatlygymyz üçin görüşmedi. Öz adatlykları üçin görüşmedi. Bizim adatlygymyzda olar görüşmeliler. Bizim adatlygymyzda, bizim haklarymyzda dinimiz görüşmeli. Ine bizim wagtymyz geldi. Şonuň üçin protestler inime uçap başlady. Biz Türkmenistanda protestler etmeli. Biz Berdimuhammedow Kerzaba Türkmen halkynyň fundamental güýjüni görmeli. Türkmen halky ol Kerzap Berdimuhammedow bolsun, ol haram Türkmen haram başı bolsun, ýa mundan beter Kerzap bolsun. Biz galyp görkezmeli. Haklarymyzy alar, hiç wagt hiç kime bermez. Ine şonuň üçin men sizi çagyrýan. Şu protestlara üns berin. Siz protestlary isleýän ýeriňizde bolup bilýäňiz. Oturan ýeriňizde, üýüňizde, tamyňyzyň içinde plakat goýup, iki söz diýip gurup bilýäňiz. Şonuň üçin öz haklaryňyzy alyň. Sizin konstitusiýaňyz bar, bizim konstitusiýamyz bar. Şo ýerde bizim haklarymyz ýazyldy. Men ýürüýte listovka paýladym. Bizim esasy haklarymyzyň ýa-ki gidiren haklarymyz. Şoň esasynda bizim hakymyz bar.
Hekimiň öňüne bar, näraçylygyny aýtmaly. Bizim hakymyz bar. Prezident kezzapmy? Şuryaly halkyny ezýärmi? Turup hemmämiz şonu aýyp jinaýaty çekmäli. Ol konstitusiýaň esasynda. Bul bir erteki zatlar däl. Şonuň üçin siz birinji kelläňizde zatlary gowy düşünmeli. Biz hakly. Bizim aýdýan zatymyz dini kanun ýok. Türkmenistanyň kezzap özüne milli lider diýen adamy dine jinaýat ýollaýar ýa. Men listovkalar paýladym şöyle okan. Şöyle konstitusiýaň ýa-ni maddalar berilen. Okanda özüňiz düşünersiňiz. Şonuň üçin şu protestlara ünsüret başlanýyn. Protestler din Amerikada däl, hemme ýerde, Ýewropada, Kiprda, Türkiýede, Ukrainada, hemme ýerde bolmaly. Ini bir topar soralar gelipçike berýärler adamlar, men hemmetine jogap beremok, käbir gyzykly soralara jogap berjek. Ine bir aktivistimiz soralar berýär. Kerizow bilen arany sarlap, hemme opozisiýa agyr bolmazmy agam? Aslynda maksadymyz bir diktator agdarmak. Gaty ýerlikli gowy soraw. Men öňüm düşündirdim şu sorawa. Birleşen Demokratik Giňeşi, ýani topory birleşmeli adamlar bilen birleşdi. Mundan meter biz birleşmeliz. Mundan meter bize 30 ýyl, köp ýyllar gerek. Kerizow bilen birleşip bolmaýar. Men çykyşlarymda diýerim, men şoň politik siýasatyny, ýani alyp barýan siýasatyny jikmejik düşünip berem. Näme birleşip bolmaýar. Ol adam bilen birleşer ýaly. Onu orta sokaýdandan hemme zat bitirler. Şoň üçin biz onu wagt ýitirmäli. Şoňa birleşerli we maýdyrly, şoňa men öýmem jaňatdan başlamakam. Hemme zat ter turup, tökme atyp, ýani şo ýolda bar ýa. Wagt ýok. Serim. Biz birleşdik. Şu bar opozisiýanyň 60% birleşdi. Hany halkynyň 60% birleşdimi? Ol bir menin pikirimçe atmaskalar. Birleşen adam ol garaşmy opozisiýaň ýokardy birleşer. Aşagda birleşer, ortada birleşer. Ýokady tapagy ýok. Birleşen adam birleşýär. Şonuň üçin birleşeli, agly bir bolar, stroý bilen ýöräp Türkmenistana ol ýertekiler aýrym, realist bolary. Birleşenler ýokarda birleşdiler. Indi aşagda diýmedim diýende bir 30% adam birleşdi. Ýani biz bu diktator ýerini kowars. Bize 3% adam gerek. Onuň da 3% ýygyna bilemiz. Şonuň üçin ol bir atmaskalar serefininden. Ol men galy bilemok, men oglumma, gyzymma, ejem, kakamma. Anäme aktivistleriň ogly, ejes, kakasy, gyzlary ýokmy? Bar. Näme bular galýa? Näme bular garyndaşlar çapym etmeýärler? A sen galanda sen dogunu garyndaşyň çapym ederler. Ýok. Inni o ýollar geçdi. Inni birine bir zat diýse biz böküp ýatyrys. Hemme prozatitini galdyryp, bütün projekte, dünýä projektlerini agdap berdim, hemen çüýläp ýatyrys. Şonuň üçin bul atmaska mykadýan. Onu seretmeýän. Biz realist bolmaly. Birleşen adam birleşmeli. Hökümaten ýani öz haklaryny almak üçin aktivist bolmaly diýil ýan zat ýok. Hökümaten grajdansk aktivist bolmaly diýil ýan zat ýok. Her adam Türkmenistany öz haklaryny almaly. Her adam Türkmenistanyny konstitusiýaň esasynda gezmeli. Konstitusiýaň esasyna haklaryny we borçlaryny ýerine ýetirmeli. Konstitusiýaň esasyna borçlara aňyrda dursun. Konstitusiýa seretmeýän bir topar bolmajak borçlary boýnumuza goýup gürütdiler. Biz konstitusiýa gaýtyp gelmesek, egerde konstitusiýa işlemese, onu bir gaty şart ýagdaýda şu jenaýatçy we onuň topary, banditlary aýryp konstitusiýany işledip täze hökümet saýlap, şu hökümet konstitusiýany gowrap, hormat görýärdi. Iň ortadaky da fundamental da bizim döwletimiziň barlygyny suwd edýän, bizim hemmämiziň ýani bir kanuna ýykylýan dadymyz Türkmenistanyň esas kanuny konstitusiýa.
Berdimuhammedow ona bardygyndan bilýänler ýadynyň çykandyr o. Günne bozýar ony. Inni Berdimuhammedow bozýar, bozmaýar, biz onu seredemiz ok. Biz konstitusiýany bozmaly. Konstitusiýanyň esasyna haklarymyz almaly. Boldy. Şonu alan ýagdaýymyzda Türkmenistan düzelip gidýär. Diktator gaçyp gidýär. Ine men size şonu çağırýar. Şoň üçin konstitusiýanyň esasyna biz haklarymyzy almaly. Biz häkimliklerin öňüne barmaly. Etrap bolsun, velayet bolsun, baryp talap etmeli. Bize iş ver. İşejek. Men maşgalam etmeli. İş verip bilen okmy? Onu konstitusiýanyň esasyna. Maňa sosial kömekler berin. Sosial kömek diýmek minimalny Türkmenistanyň ofitsialny iqtisady ministrliginden berilenen ýa-ni möçberdäki puly maňa aýma berin. Menne 18 ýaşly bolun, men maşgalamdaky adamlar siz bermeli diýip talap edin. Näme şol konstitusiýa Ýewropada berilýär, näme Türkmenistanda berilýär? Aýdylan o, bardygy. Men size şol listovkada goýberdim şu maddelerini. Seredin, listovkalar paýlan. Listovkalar bizim chat aktivistimize girseniz, listovka DVT diýip ýazsanız Telegramda çykýar. Şondan alın da ýa-ni ýaýradym. Imodan tap bilerdiňiz, Facebookdan tap bilerdiňiz. Inni ýene bir beýlik soraw geçeli. Bize bir aktivist ýazýar. Fransada murada 3000 adam waksinadan bolmajak bolup işten çykyp protest edip bilermi? Protest edip ýörler. Ine Fransada 750 000 adam çykdy. Waksina, ýa-ni hem ýerde pas bar. Şol pas ýa-ni QR kod bar. QR kod goýýan restorana girýärdiň, magazyna girýärdiň, produkt alýardyň, samolyoda minýärdiň. Ine şol 750 000 adam bütün Fransaň hem ýerine çykyp ýatyrdylar şonu. Häzir pas diňe turmuş geçende gerek, samolyoda minende gerek, magazyna barganda pas berekler. Sonra noklandy. Ol şol protestde çykan adamyň gazanjy. Biz näme gazanýar? Biz näme gazandyk? Biz çykanda protestde. Häzir 10 ýaşyndan başlap 30-na çeldi bütün dünýäde adam hukuklaryny gorayan sese gidip dur. Bir ýerde bir adam çykyp aýtsa, ýaňan ýaşardy. Şu wagt çykyp bilmese, kaçan çykyldy? Hemmeler diýär, hana halkary gurumlar niýe diýär. Azyn halkary gurumlar sereder ýaly bir çykyp aýda şu problema badygyny. Sen şoň ýa problemaň badygyny aýtmasaň olar suwtnama ýok. Ne çağdım öyle Türkmenistan'da koronavirüsün? Hani bir tane radyo yürüdüğün mi yak öykündüm? Yok. Ne çağdım öyle pakete sılıp yak nemedi? Hani şu adamın cesedinin suradı pakettaki ya bir koronavirüsün bardığını suutnaması var mı? Yok. Hani Özbekistan'da buldum şu hatlar. Bütün internet de olur. Kazakistan'da buldum bütün internet de olur. Afganistan'da buldum bütün internet de olur. Bizde neymiş biliyor? Haçana çelli ağlap göz yaş dokup kör olup gededi. Haçana çelli sabırlık edip dişimiz atıp dişimiz dökülür yani şu derece var hali. Bollu hoğunni. Türkmen olsam inizin adam. Şun Türkmenistan'da bizim vatandaşımızı ülttü. İçi de öğrenen adamlar. Pakete sabırlık koyar yani. Ne adana ediliyor, ne yani musulman nimeleri belirleniyor. Yağatları olan okulan adamlar. Kutoldu Türkmenistan. Bir yerde de ölüyorlar koronavirüsten. Bir yerde de protokol var. Nihayet yağatları geçirmek, protokol var. Eğer de yani cayılacak olsam onun şertleri var, adatları var. Ediyen, o bir katastrofa değil, bollu. O katastrofa bolundan protokol boyunca gidiyen boldu. Yine men koronavirüste, men sanitarny protokol boyunca kaçan kesildim, yine şoň yani protokoly hormat koyan ediyen. O diýmek men ýöne ülemok ya gizlenemok ya nimedemok aktif. Ne çıkışadyk dur. Şuraya Türkmenistan bir döwlet. Ýöne Türkmenistan logik tarapdan durundurulmayan idiot tarapdan durundurup yani idiot kararlar berilip idiot çözgütler geçinen bir döwlet. Yatıralım bunu.
Allahcan, Hudaýjan bize beýli halklara ýaly beden beripdir, aň beripdir. Inni ulanaly dedi muny. Ülkü 400. Günne 500'den 1,5 çel adam ölýär. Siyada da goşulyp bir ölen adam barmy? Ýok. Soňky bir ýylda men aňlatyna bilemok, ine soňky bir ýylda men işleýän han barmy? Ýok. 2 adam tutuldy. Allah berdi peýgamber Murat Düşenow. Olaryň görüşi gidip şol çykarmak üçin. Bir ýyldan bäri biz yaman köpeňe gitdik. Yani opozisiya hereketlerine. Biz Berdimuhammedowyň 100 keşpini açdyk. Biz şundan politik tutup etdik. Indi şunu sen prezident edip belläp bilemok. Halk muny syýramak düýünden bu haramzadadygyny tanıdy. Bütün dünýä tanıdy. Bu baran ýerine hormatlanmayan, iň hormatlanmayan ýolbaşy boldy. Han şunu edenmizde, hani kim öldürdüler? Kimi çapım ettiler? Ýok. Nähemçi biz şu ýolda gitmeli kanun esaslarına. Nähemçi nämeden gorkýar? Şu kellemizde bir monster var. Türkmenistanyň prezidenti bizim kellemizde Hudaýdan bir ýokary, Hudaýy döreden bir zat. Allahjan, Hudaýjan başlan bular diýenme ýöne bizde şu kellemizde şol. Indi bollu ho. Ulur mertlik gerek ya şu zatlar düşünmek için ya protesta çıkmak için. Elementar zat. Biz şunu edemiz yok sebebi ay şunu bir käbilere gorkanam ay näme tok var diye. Şol çıkıp çalışılın ya hemme. İň esasy o. Käbiler diye murada yaralaly. Yaralalyp birini çözer. O siz protesta ýerleňiz o. Yaralalyp 100 adam alar yarat terörist bolup şoňdan gutur. Nämen gurur ne diýär? Protesta gelmeden adam näme yaralady? Şoň üçin biz şondan başlaýar. Biz eğer ýürek başlaýar birinji. Biz kanun esatyna gidip göreli. Kanun esatyna bütün dünýä suwd et göreli. Kanun esatyna biz hereket etbilýärmi ýa-da Türkmenistanyň banditlary bize etdirenokmy? Eger etdirmeýän bolsa, onu biz bütün dünýä gurumasyndan, ondan ýa-da halkara gurumadan ýarag dilýär ýa-da goşunlar dilep, yani Türkmenistan'a girip Türkmenistan'ın konstitusiýasyny we halkara konwensiýalary berja eder ýaly bir goşun soraş bolardy. Ýöne şu zatlar etmän sorak bunu. Sorasaň aýdar da siz bir protesta çykdyňyzmy? Ýok. Türkmenistan'da bir tane protest geçirdiňizmi? Ýok. Geçirip bolanok. Harşo, içinde geçirip bolanok. Daşynda geçirdiňizmi? Ýok. Näme geçirdik? Näçe adam çykdy? 30 adam. Onu diýmek başga halka gerek gel. Ol 30 adama gerek. 30 adam üçin biz goşunlary berip bilmez ýa ýarag berip bilmez. Biz siz ýa bandit bolar. Oň bir nimesi var, sistemasy var. Şoň üçin biz atmaska gözlemeli, bakany gözlemeli. Ýa biz çykyp görüşýäs, ýa-da biz durýas. Ine şu ýaly. Ýa-da boýnumyzy alýar, biz ölmeli, biz gitmeli, biz gul bolup galmaly. Biz bir paçalyga dönüp, bir haranlada tohumyň gullary bolmaly. Bizim nesilden çıkan çağlarımız, bizim arkadaky yatan bizim arkamız hemmemiz şu döwlet gutorya inni bizim hemmemiz şoň gullary bolmaly. Diýip şoň boyun almaly. Mert bolmaly. Ya görüşmeli ya da boyun almalı. Ortada durup bilmez. Bizi boyun edip gul ederler. Şoň üçin biz ya öýümüz boyun almaly ya da hereket etmeli. Şoň üçin men size iň gowy variant hödürleýän kanun esasyna Türkmen halkyny beýlik halklardan öňe çykaryp biljek we bütün maskaraçylykdan çykyp bütün dünýä görkezip bizim kimdigimizi ine şu variant size hödürleýän protesta çykyp bütün dünýäde Türkmen halkynyň gorkmaýany we agyrdygyny görkezmän çağırýar. Şoň üçin 28-inde, 29-unda, 30-unda protesta gelinmeden Amerika oturan ýerine dedim protesti. Oturan döwletiňizde geçerim. Одиночный paket hemme ýerde et bolýar. İstendik ýerde. Temalary men düşündirdim öňkärek. Şunuň bilen men öz çykyşymy torýan, siziň hemmeňize birinji bilen jan tanlyk. Arzu edýär Allahjan, Hudaýjan, Türkmen halkyny bizim doganlaryna sunmaly. Türkmenistandaky
ýaşap beren adamlarymyzy gowursun. Sag bolun.